Ayalına ýzygyderli biwepalyk edýän erkek adamlar iň soňunda näme gazanýarlar? Şoňky temamy şo hakynda. Öz aýalyna bir näçe ýyllap ýzygyderli ikilik etýän erkek adam belki türkmençilikde çagan ýaşdan aýaly başdan diýilýän nakyla eýerýändirler. Ýöne bu ýerde nakylyň esasy manysy aýala başdan tertip düzgün şu biziň maşgalamyzda nähili sen jogapkärli tarapyň, men jogapkärli tarapym. Şonu öwretmek aslında. Ene käbir erkek adamlar bir hili bir çagasy bolsun, iki çagasy bolsun, 10 çagasy bolsun. Edil öýlenen oglan ýaly özüni hasaplanyplardy. Bezenip beslenip sidanýa da gitýärler, öýünenem çykyp. Yani aslında oglan çykýarly özüni alyp barýarlar. Bu ýerde aýalym maňa öwrenişden çydasyn, men bolşum şeýle diýýär. Aslında ýöne aýal adam şol uly ýollan ýörep özüni iki çykalga görýär. Ya maşgalasyna tutuş bulaşdyrýan birini öwürlýär, ýa-da özüne üns berip, nakanyetda şu koronasyny elesine giýýärdi, kralewa bolup oturýar. Ene şu ýollarda aýal adam özüni ýitirmän, öz isleýän ýolda ýöremek üçin nämeler bolup bilýär, şonu maslahat edip getirip berýär. Mysal üçin biwepalyk edenler erkek adam bir näçe sebäpler getirip bilýär. Mysal üçin göýek renkli vitaminçik içirýär saňa. Näme diýär? Men senden sowudum. Awa bilemok, düşünemok, ýöne biziň aramyzda bir zatlara boldy diýdi. Men senden sowudum diýip eliňe mysal üçin göýek renkli vitaminçik berýär. Sen näme diýäň? Oňa yaranjak bolup, oňa zeretjek bolup, ýumşak boljak bolup özüň ýatdan çykarýar. Meselen gyzyl renkli vitaminçik berýär. Gyzyl renkli vitaminçiň esasy ady sen öňküň ýaly däl. Sen biräpsiňmi, garrapsyňmy? Ondan aýal adam özüni ýatdan çykaryp nire gitýär? Fitnessa gitýär. O ýerde davleniýa oýnaýasy da etmek bolanok diýse de horlanjak bolýar, dieta oturýar, kosmetolog edip ýüzüne gelişjek, gelişmejek zatlar etýär, maksady birine görünmek. Mysal üçin sary renkli näme bolup biler? Sen maňa düşüneň ok. Onuň aýal adam düşünjek bolup, sary renkli vitaminçi içenden soň men ýollaşyma düşünmeli. Men ýollaşymyň düşünýän zady, mysal üçin bir söze az, iki sözüm köp, bir ýarym tapaýyn diýende ýene-de ýaşaman başlaýar. Mysal üçin ýaşyl renkli vitaminçik biwepalyk etmeginiň sebäbi mysal üçin sen meni aşa kontrol etdiň, halis etdiň. Sen men ejem ýaly, men mun ýaly gatnaşyklarda ýaşap bilemok diýe. Aýal adam oturýarda gürleýän şu vitamin, ýaşyl renkli vitamin içenden soň men bir her sözüm analiz edeýin, men aşy üstüne gitýän bolaýmyn diýip ýene pikir edýär. Mysal üçin mawy renkli vitaminçik näme diýip biler? Sen halis öý çagalar bilen maňa üns bereň ok, awa özüňe deser edeň ok diýe. Bu ýerde aýal adam tagym dynjalmak üçin özüne bir sagat beren bolsa, ogadan SMS ýazjak bolup ýatyr. Mawy renkli vitaminçik içenden soň. Mysal üçin gara renkli vitaminçik içdi. Gara renkli vitaminçik maňa mähriň ýetmedi diýe. Maňa mähriň ýetmedi diýilenden soň aýal adam näme dip başlaýar? Ýene-de özüne üns berip başlaýar. Ýöne serede otursaň düýbi erkek adam bahana tapýar. Mähriň berýänmi, wrode bu sereden ok bile mysal üçin kino görelim diýip, bir teatra gidelim diýip, o bahana mähriň ýeten ok gara renkli vitaminçik. Mysal üçin aranjy renkdäki vitaminçik näme diýip biler? Sen meni höweslendirýän ok. İşdäki şol aýal hemme zat etýär, şo meni höweslendirýär. Awa, beýdimek bilenim artist aranjy renkdäki vitaminçik içenden soň aýal adam artist bolup başlaýar. Artist bolup başlaýar, gowy görünjek bolýar, diňe gowy görünüşine boljak, bir günam ýa-da oturýardy, men kim diýilýän soraw berip başlaýar. Mysal üçin goňur renkli vitaminçik içirýär, ikilik edip bolandan soň näme diýär? Bu bolup geçen zatlar ählisi tötenlik. Men düşünmedim näme bolup geçip. Şeýdip aglar ýaly näme bar diýe. Diýjek bolýar. Sen duýgulaň men üçin nol. Aglap oturma. Bu ýerde näme? Daway üstüň kakıştyrdy. Ýür, daway kafeýe gitdik. Emosionalny kaçeli. Ana şoňa başlaýar.
Men iň ütgeşik görýänim aýal adama-da udar berýän rozowy renkli vitaminçik. Men ol aýal bilen özüm jany hasaplaýan. Ol aýal bilen men özüm ýaş hasaplaýan. Seň bilen öňkülük däl. Ine iň agyrly vitaminçikleň biri şol. Şu vitaminçik urulandan soň ýa aýal adam içenden soň näli bolýar? Erkek adam öz durmuşyndaky jogapkärçiligi alyp çyzyp ikä bölýär. Bul aýallan ýaňa men höwesim ýatdy. Bul aýal bolsa men höwesim bar. Beýdidigi ertesi gün mundan akpamykda döwgany sorýar, içip bolandan soň üçünji birine bökýär. Bu ýerde erkek adam öz-özünden dolup bilenok. Hakykatdan hem psihikasy normalny erkek adam durmuşyndaky bolup geçen ähli mysal üçin negativler, ähli şowsuzluklar men aýalym üçin diýmeller. Ni w koýum случае psihikasy normalny erkek adam, psihikasy normalny erkek adam men näme ýalňyşlyk etdim, biznesimde näme ýalňyşlyk gitdi. Ýöne psihikasy normalny erkek adamlar dostuny diňleýär, gomşusyny diňleýär, kursaşyny diňleýär, arnaşlaryny diňleýär. Bir sen öýlendiňde orsaň bir hili bataýdy, şoňa seredýärler. Diýjek bolýanym mehribanlar, şu videomda aýal adamlar gaýrat edin, şu vitaminçikler içeňizden soň özüňi bitirmäň. Şu vitaminçikler siz içdiňizmi ağzyndan diýmek, siz ýollaşyňyz bilen 5 ýyl, 4 ýyl bile ağzyndan, belki 20 ýyl, 30 ýyl bile ýaşaşyp görenler bar. Ýöne siz şu vitaminçikler içmek bilen näme gazandyňyz? Indi sizin maksadyňyz näme? Indi siz aslynda näme isleýäňiz? Şonu anyklamak. Diýjek bolýanym aýal adam sabr käsesi dolan soň 30 ýaşynda bolsun, 50 ýaşynda, 60 daşy 70 ýaşynda da hemme zady çyzyp çağalaryny taşlap gidip bilýär. Bu zatlary ýöne bir şeýle durmuşdan hem-de tarihde bolan wakalardan hem edip bilen kinolar, spektakllar görýän bolsaň durmuşdan alynan zat. Aýal adam diýjek bolýanym sen fiziski tarapdan biwepalyk edeniň üçin däl, her saparda sen şonu saýlamadyň. Men özüme bolan höwesimi batdyrdyň. A men özüme bolan höwesimi sen ýanynda alyp bilme, senin men üçin awtoritet däl. Aýal adam bilse bilmese, aýal adam psihikasy aslynda näme isleýär? Erkek adamlar goranmak, ygtybarlyk, sylanşyk. We sylanşyk ýok ýerine aýal adam her sapar awunyp şu vitaminçiklerden hem içip näme düşünýär? Anire rahatlyk bar. Onuň islese, islemese ne hel aýal bolaýsyn. O maşgalala terbiyeli aýallara bolaýsyn. Ýöne başga erkek adama seredip başlaýar. Sebäbi bize goraw gerek. Gül öz-özüne suw guýup bilen näme täsir bolardy? Gül öz-özüne suw berse. Beýle işlänok. Ýokman bagwany bolmaly. Şoň üçin mehribanlar, erkek adamlar görýän bolsa aýal adamy her sapar ikilik etmek bilen, telefonda tutulmak bilen, ýa belki içgili ýagdaýda, rahat ýagdaýda aglap, "Wah, men ökünýän bu" diýip düşünýän wagtyňyz siz aýal adamy her sapar iň agyrly ýerine dörtüp, iň soňuna sünküne diýýäňiz. Sünk agyrsyna adam çydap bilenok, janlandan. Şoň üçin sünk agyrdan soň aýal adam ütgäp başlaýar. Şoň üçin sowadyň, başgaça boldyň diýilen sorawlar hakykatdan hem ýüze çykar. Bu ýerde aýal adam özüni saýlaýar. Çünki mehribanlar şular ýaly sorawlar kelläňizde baý bolsa, nesip bolsa indiki ýepde men kim diýilen seminar geçmekçi. Bu seminarda biz hakykatdan hem şu durmuşdan näme isleýäňiz we isleýän adamyzy näde gazanmaly diýilen sorawlara jogap boljak. Seminar geçirýän adam sanyny çäkli goşulmak üçin direkte geçip bilersiňiz. Ýöne mehribanlar jemleýici şeýler soraw beresinmeli. Siz haýsy görüşdäki vitamini köp içdiňiz? Kommentariýada ýazyň. Videoň soňuna çendiňler üçin köp sag bolun.